Aşgabatyň halkara aeroportunda ýolagçylaryň uçara goý berilmezligi bilen bagly wakalar köplügine galýar. Azatlyň habarçylary we çeşmeleri her reýsten sebäbi düşündirilmezden ençeme adamyň saklanyp galýandygyny habar berýärler. Türkmenistandan daşary ýurtlara barýan uçarlardan ýolagçylaryň düşürilmegi bilen bagly ýagdaýlar ýyllar boýy gaýtalanýar. Käwat uçara goý berilmeýänleriň sany has köpelýär. Bu ýagdaý görkezýän resmi statistika çap edilmeýär. Azatlyň ýurt içindäki çeşmeleri soňky hepdelerde her bir uçardan onlarça adamyň düşürilýänligini habar berdiler. Soňky hepdelerde müňe golaý waka boldy. Her uçara adynyň 20-30 adam goý berilmeýär. Dip aeroportdaky ýagdaýlardan habarly çeşme anonim şertde gurrun berdi. Azatlyk bilen gürleşen Türkmenistanlylaryň sözlerine görä, migrasiýa işgärleri uçurdan düşürilýänlere hiç bir düşündürüş bermeýärler we olara öz vilayet migrasiýa bölümlerine ýüz tutmagy teklip edýärler. Emma vilayetdaky migrasiýa işgärleri hem öz gezeginde hiç hili düşündürüş bermeýärler diýip anonim gürleşen ýolagçylaryň biri aýtdy. Soňky hepdelerde uçara goý berilmedikleriň arasynda studentler hem bar. Azatlyň habarçylary daşary ýurtlara okuwa gitmäge tinanşýan ýaşlaryň ýardym üçin araçylara ýüz tutanda, olara täzeden bilet satyn alyp tinanşmagyň we aeroporta baranlarynda ýany bilen artykmaç 300-500 Amerikan dollaryny alyp barmagyň maslahat berilýänligini aýdýarlar. Taliplara sol ýerde para berip uçara girip biljekdiklerini aýdýarlar. Olara geçsek mahaly kime pul bermelidigini öňünden aýdarys diýip rahatlandyrýarlar. Dip habarçymyz aýtdy. Azatlyk radiosu türkmen raýatlarynyň daşary ýurtlara gidýän uçarlardan düşürilmegine degişli ýagdaý barada Aşgabatyň halkara aeroportunyň wekillerinden we migrasiýa işgärlerinden resmi görnüşde maglumat alyp bilmedi. Ýangy ýakynda uçara goý berilmedik raýatlaryň biri Türkiýede bilim alýan türkmen student gyzy Türkmenistanda pasportynyň möhletini uzaldyp, soňra Stambula uçmakçy bolupdy. Sadokat Nurimbetowanyň 15-nji ýylda Aşgabatyň aeroportunda Stambul ugru boýunça uçaryň bortuna mündürilmeýänligini Adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki fondy 18-nji ýylda habar berdi. Maglumatda Türkiýanyň ýokary okujaýynda okuyan 24 ýaşly Nurimbetowanyň Türkiýede resmi ýagdaýda galmagy yktyýar berýän ruhsatynyň hem bardygyny yktalýar. Maglumata görä aeroportda migrasiýa işgärleri Nurimbetowa onuň ýurtdan çykmagyna gadagançylyk girdilenligini ma'lum edipdirler we sebäbi sorulanda munyň ýokarydan gelen buyrukdy gaýdylypdyr. Nurimbetowa daşary ýurtda ýaşaýan türkmen aktivisti Hamida Babajanowanyň gyzy. Azatlyň Türkmenistandaky habarçylary soňky hepdelerde daşary ýurtlara wiza almagyň hem kynlaşanlygyny habar berdiler. Türkiýe gitmek üçin wiza ýüz tutanlardan diňe sanlyca adama wiza berilip, aglawatyna wiza bermekden ýüz öwürlenligini habarçymyz 22-nji ýylda gurrun berdi. Onuň maglumatyna görä wiza taýýarlamak hyzmatyny hödürleýän ýarym resmi agentligiň üstü bilen bir güniň dowamında türk wizasy üçin resmi nama tapşyran 150 raýatdan 147-siniň wiza üçin tapşyran haýyşlary kanagatlandyrylmagy diňe üçüsine wiza berilipdir. Azatlyň habarçylary Rus wizasyny almagyň hem hemme başartmaýanlygyny habar berýärler. Daşary ýurt pasportyny edilmek, wiza almak we uçara münmek bilen bagly kynçylyklara garamazdan onlar çömüň türkmen raýaty okuwa girmek we iş tapmak maksady bilen her ýyl ýurdun daşyna çykmagy başarýar. Türkiýe we Orta türkmen raýatlarynyň iň köp barýan ýurtlarynyň arasynda galýar. Türkmenistan resmi sanlary çap etmeýärki beýleki ýurtlaryň statistikasyna görä Orsiýetde 30 000-den gowrak, Türkiýede 20 000-a golaý türkmenistanly bilim alýar. Merkezi Aziýanyň we beýleki ýurtlaryň ýokary okuw jaýlarynda hem türkmenleriň müňlerçesi okuýar.